Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde azatlygyň esas temalar. Şol sany websaýtymyzda iň köp okolonlar Türkmenistanyň 30 ýaşyny öldürmedik erkekler ýurtdan çykarylmaz. Türkmenistanyň awtobusyň ýol helakçylygyna uçuramak derarly adynyň 17 adam wepat bolýarly makalalar boldy. Aşgabatda häkimetler ila darasynda gurrunçylyk geçirip internetde ýurdy garalamazlyk ünleýär. Gökderidäk adam pidali ýol hadisasyny polisiýa tasdikleýär. Resmiler we metdugatdymýar. Hökümetdäki çeşme Berdimuhammedow Özbegistanyň topuk üçin pul soramak planlaşdyrýar atly makallalarymyz hem iň köp okolonlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimizin başyny 17 adamyň helakçylygyna sebäp bolan ýol hadisasy. Türkmenistanyň 30 ýaşyny öldürmedik erkekleriň ýurtdan çykmagyna girilýän gaýdylýan gadaganlyk baradaky gepleşiklerimiz çekýär. Türkmen resmiler gökderidäki ýol hadisasy barada dymýar, emma polisiýa tasdikleýär. Türkmenistanyň migrantlaryň çağalarynyň hak hukuklarynyň çäklendirilmegine garaşy ýaratly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny berkararlykda ýakalaşyk boldy diýen atlan çap edilen video ýazgymyz çekýär. Türkmen görnüşleri 15-nji hepde Dinjalystolow gökderi çülüjülgesi Aşgabatyň Grajdanskaya köçesi, Türkmenistanyň ogluk gyly mewsum başlanan atly foto sergilerimiz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilen söhbetde çeken makalamyz Türkmenistanyň 30 ýaşyny öldürmedik erkekleriň ýurtdan çykarylmajakdygy we 17 adamyň ýogalmagyna getiren ýol hadisasy baradaky makalalarymyz boldy. Şeýle-de bu hepde Türkmenistan Türkmenbaşda 2 milliard dollarlyk port açmak planlaşdyrýar atly makalamyzda köp tesir ýazyldy. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Ýazdy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligimiziň temasy Aýdym Saz sunugatynyň gadymy çeşmeleri we Türkmenistanyny olara çemeleşişi. Ma'lum bolýaly, Türkmen paýtagty Aşgabatda Aýdym Saz sunugatynyň gadymy çeşmeleri atly halkara ilmi maslahat hemde festival tamamlandy. Hudaýberdi görnüşinden Aşgabatda dogrudan gyzykly ilmi maslahat geçirilipdir. Siziň pikiriňizçe Aýdym Saz sunugatynyň gadymy çeşmeler Türkmenistanyny nähil derejede öwrenildi şu wagtçenli? Şu arada öz pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Bu hakykatdan hem gaty mesele, sebäbi Türkmenistanyna ilk zamandan Aýdym Saz meşhur bolupdyr. Oğul bilen marda ýaşap geçen Barbat Mirwezi diýen sadandan aýtmak gerek. Sebäbi ol dünýä belli sadanna Barbat Mirwezi her günde bir ýa Aýdym ýa-da saz döredi eken. Her günde birini. Şoň bilen birlikde ol bir näçe riwayatlaryň döremegine de sebäp bolupdyr. Ähli ensiklopediýalarda şol sanyna Türkmenistanyň taryhy boýunça esasy fundamental kitabyň birinji tomuny şol tomuň 185-nji 186-njy sahypalaryny Barbat Mirwezi barada gymmatly maglumatlar berilýär. Dünýä alymlarynyň pikir aýdylýar şu ýerde. Ýöne şeýle gadymy sunugatyň bardygyna seretmezden şol bizde öwrünilmedi. Şoňa gadyr goýulmady. Ýa-da beýleki bir eser bar. Soňky döwürde moda boldy gimin. Gimin esasanyň niýaz döwrüne, niýaz funksiýanyna gimin döretmeklik gaty ýörgünligi boldy. Indi häzirki döwürde arkada diýilen prezidentiň hormatyny giminler döredilýär. Aslynda gimin Seljuklar döwrüne, Seljuklar döwletiniň gimini bolupdyr. Şol gimine saltyklar diýerler. Saltyklarym bir näçe ýagny variant diýjekmi, bir näçe görnüşden ibaret. Meselem planynyň çalýan saltyklary ýa-da plan bagşynyň çalýan saltyklary diýerler. Şol Seljuklar döwrüniň döwlet gimini bolupdyr diýerler. Biz gadymy Saz sunugaty öwrenilýänine şol meselelere üns beriler öýdýär. Ýöne gynansa şu meseleye üns berilenok. Hudaýberdi, siziň pikiriňizçe bu ýerde mesele näme? Näme üçin bir tarapdan şuňaly halkara ilmi maslahatlar geçirilýär, festival geçirilýär, gadymy sunugaty, gadymy çeşmelere üns berilýän gaýdylýar. Ikinji tarapdan bolsa siz üns berilenok diýäňiz, öwrenilenok diýäňiz. Bu ýerde sebäp näme? Sebäp milli mirasa çemeleşmegin kim baha
bolmagynyň dip asbediýän. Ýene barbat meselesine gelsek, häzir täçiklerde şaşmukom dip bir toplum bar, ýagny 6 mukam. Şol şaş mukamy, 6 mukamy barbat galdyrypdyr dip aýdýarlar. Elbetde barbatyň özünden hiç kili noto ýa başga bir ýazgy galmandyr. Ol islam gören döwürlerde bolupdyr, ýagny 5-nji asyryň, 6-njy asyryň wakalary. Ýöne şol sab eseri galypdyr. Soňra Täjikistanyň paýtagty Duşanbede geçen asyryň ahyrynda Barbat Merwede bagyşlanan konferensiýa boldy. Şol konferensiýada da Barbat Merwediýiniň Nusay diýen ogoda doglandygy aýdylýar. Nusay diýen bir ogo bar diýär Täjikistanda. Şol ogo bizde de bar ahyryn özüm Nusay paýtagt bolupdyr. Ägert ul imperiýanyň paýtagty bolupdyr. Olar şeýdip Barbada eýe çykdylar, ýöne türkmenler oňa eýe çykmadylar. Men diýjek bolýanym, bizde şol bir zady aýdýarlar, ýöne onuň ýygyny ýetiren oklar. Ýa-da şundan şäherçe 2-3 ýyllikda Kyýwada ýaşap geçen Mahmud Pelwan barada uly konferensiýa boldy. Köp gurrumlar edildi, alımlar jemlendiler. Mahmud Pelwany türkmen şahyry diýildi. Ol Mahmud Pelwanyň ady Magtumulynyň eserlerine 2 ýerde gelýär. Hem lakamy hem ady gelýär. Ýöne Mahmud Pelwanyň kitabyny çap etmek, Mahmud Pelwanyň mirasyny türkmen diline terjime etmek meselesi ýa galy. Şol edilenok. Şo bir sözi diýerler, onuň ýeri ýok. Ýagny şoň real hereketi ýok. Türkmenlerde ine şol kelekçilik bar, şol betbagtlyk bar. Indi Hudaý berdi, bu düzgünüň ýoklugyna näme sebäp? Bu ýerde spesialistleriň ýeterlik däerligi sebäpmi ýa-da bu ýerde terişde ýetmezligi sebäpmi? Bu taýda şol iki sebäbiň bolmagy mümkin. Ýene barbat meselesine dolansak, bizde ýel peselerini diýilen bir halk aýdymma hemem saz bar. Şol Baby Murat Hamdam muny gaty ýokary götürdi. Şoň bilen birlikde täçik aýdymçysy Jorabek Muradow şol aýdym aýdýar. Men Jorabek Muradow bilen gürleşdim. Şonuň pikirine görä şol ýel peselerini Barbatdan galan bir nusko hasap edilýär. Ýa şol ýerde hem saz bar, hem tans bar, hem aýdym bar. Ýöne şoňa eýetçilikli çemeleşmek ýok. Şu eser meselem Barbatyň kıyýada şol Barbatdan galan zat diýlenok. Onsoň Mahmud Pelwan barada aýdylaryna men deňeşdirmek üçin aýdýar. Onuň türkmenligi ata-babasynyň könürlenişden göçüp Kyýwa barandygy aýdylýar, ýöne kitaby ýok, terjimeleri ýok. Mahmud Pelwany diňe Nazargully terjime etdi, 30-40 rubagyny terjime etdi, şoň bilen hem çäklenýärler. Bizde bir başlygynyň işi bir ahirki netijede dowam etdirmek ýok. Meselem saltyklar sagyny alyp görelim. Şol Selçuklu döwrüniň gimin bolan bolsa, şoňa ülsüle çemeleşip şol saz haýsy tarihçiniň eserine gelýär, nähili çeşmelerde gelýär. Şol sazda dünýä alymlary nähili çemeleşipdirler. Şuňky günde şol sazyň ýagdaýy nähili. Ine şolar ýaly bir töwereklüň işlemek meýli ýok. Hudaý berdi, ma'lum bolýar şu Sowet ýyllaryna da türkmen saz sunuwatynyň köklerini öwrenmek boýunça bir topar iş geçirilipdir. Şol işler garaşsyzlyk döwründe näme üçin ýaýwanlanmady? Şol işleň dowamyna näme boldy? Belli bir derejede soň türkmen saz öwrenjileriniň hem ýetişenligine garamazdan näme üçin bu uğurda öwrenmek meselesinde bir öňegidişlik bolmady siziň pikiriňizçe? Bir de bizim öz gorkaklygymyz bilen bar meselem şol asyryň başynda Gaýgysyz Atabaýew ýaly görnükli döwlet ýolbaşçysynyň tagallaty bilen saz sunuwatyny öwreniji alymlar gelipdir. Uspenski bütün Türkmenistany geçip köp ýazgylar edipdir. Gaty uly bolýarma taýýarlapdyr. Uspenskiň taýýarlanan maglumatlary esasynda Uspenski bilen Bediýaýew ikisi bilelikde Türkmenskaya muzika ýagny türkmen mukamy diýip 2 tomlyk kitap taýýarladylar. Ýöne şol kitabyň birinji tomy çykyp ýetişdi. 37-nji ýyla çenli soň halk düşmany diýip Gaýgysyz Atabaýewi atdylar. Uspenskiýa hem Bediýaýew Gaýgysyz Atabaýewiň duosy diýilen hop awanypdyr. Soňky döwürde şol Stalinçilik düzgün tanqid edilenden soň şoňa gaýdyp dolanyp gelip bilmediler. Bizimkiler soňra da gorkdular. Ýöne Şahym Gullaýew bu alim, ilmlaryň doktory, ol şol mirasy öwrenini taýýarlady. Ýöne Şahymyň hyzmaty Türkmenistana gerek bolmady. Şahym Türkmenistan taşlap gitdi. Gadagystana bardy. Gadagystanyň
professorlyk derejesini aldy, alimlik derejesini aldy, öz işini çap etdirdi, Kazakstanyny çap etdirdi. Ýöne Türkmenistana şol iş gerek bolmady. Bizde bir şeýle geň ýagdaý bar. Biz özümizde degişli adamlary, beýik adamlary wagtynda innemýäs, ýa olar gidýärler, ýok bolýarlar, aradan wagt geçýär. Şondan soň wagt şol türkmenli diýip gygyrşýar. Bizim bir milli keselimiz bolsa gerekdi. Kadir bilmezlik. Hudaý berdi, bu kesel nädip bejermeli siziň pikirinizce? Kaygısız atama şiali, öz milletini söyleyen yolbaşı gerek. Dine şeyle yolbaşıyının, dine şeyle bir ruşen fikir, öz milletine, öz halkına güveniyen adamın öňe sürjek fikri, ideýalary halky şu betbatlıktan belli bir derecede halas edipler diýip fikir edýän. Hormatly dinleýijiler, ýazy Hudaýberdi Kagaly bilen Aýdym Sağ sunugatynyň gadym çeşmeleri we olaryň şu unkugyny Türkmenistanyny öwrenilişi barada geçirilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemini Aşgabatly Zaman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyny düýdarçylygyň ýagdaýy we düýe çaly. Aman Murat ma'lum bolşaly soňky döwürde prezident Berdimuhammedow düýdarçylyga üns bermäge çagyryp başlady. Hem düýe çaly barada, düýe çalynyň hassahanalarda hem hassalara berilmegi barada gurrun edip başlady. Soňlan bir wagtda Türkmenistana düýdarçylygyň ýagdaýynyň pese düşenini gaýdylýar. Odaly bilen şu düýdarçylygyň ýagdaýy barada maglumat berseňiz, siz ýurtdaky mallarlaryň ýagdaýyny, düýdarçylygyň ýagdaýyny gatga bolýaňyz. Nähili häzir düýdarçylygyň ýagdaýy Türkmenistana? Sağolyoşun umman Türkmen näme düýe malym, dünýe malym diye ol hemme malgaradan ýokarda goýulýan malgara ýöne soňky döwürde düýdarçylyk tas undurly esker zamanyndan aparap götürülip öwmekletim ýok görünýär. Esker zamanynda urak kargozlaryň, sawgozlaryň hökman düýdarçylyk fermasy bolýardy. Ondaşynlar men gedilini hemmesine sanap bilmeli görün. Meselem häzirki Balkan welaýatynyň Gazancı etrawyna, Gyllarwat etrawyna häzir olan ady Serdar Bereketli Büyükgözürlü. Şolarda düýdarçylyk sawgozlary bar. Şeýle hem Mary welaýatynyň Sakarçay etrawyna da ýürüýte düýdarçylyk sawgozy bardy. Bu zatlar düýän ol çağanyň süýdüniň dermanly hakyna gurrun ýok. Ester zamanynda Orsiýetden Ukraina Respublikasyna Belarusdan ýürüýte gelip Aşgabatyň zyrlyk baglarynyň düýeňi satyn almak gidilýärdi. Ýa-da bolmasa düýünden örlen egneşikler bir agryny aýyrmakda ýene-de bir uly dermanlyk zatdy bilnýärdi. Şu zatdan hemmesi dermanlygyň bilnýär, hemmelerden bilnýär, ünsberden okşap, o hozurlugyň mallarçylygyň beýle pudoklar bilen derejede düýdarçylyk juda pese düşdi. Bir sözle bir aýtmak bolsa şeýde. Aman da döwlet ýetçiliginde mallarçylykda da şeýle gaýtganlygyň bolanyny siz öňkü söhbetdeşliklerde aýtdyňyz. Şoňlan birlikde şahsy hojuluklarda ownuq mallaryň köpelenligini belläp geçdiňiz. Hem şahsy hojuluklarda düýeler nähil saklanýar sebäbi türkmençilikde öňden gelýän zat özüniň oryan maşgallar tomsuny ýaş köşekli düýe alyp düýe çalyny içýärler da özüniň oryan maşgallar. Şahsy hojuluga gerek gelende düýdarçylykda tanqidi urun eder yer yok ýokşon. Hemmesi edilsen gaýdyşyny men şu köşekli ýani bir sagymna diýilýär. Sagymlarym diýilýär, elbetde bahasy bar. Özüm şol düýeler ortasy fevral mart aýynda botlaýarlar. Şol normalýar, şol noýabryň başyna, noýabryň ortalaryna sellik saklaýarlar. Ýöne meselen başga yer barny şol Kadagançylyk bitine bir awaty Kadagançylyk däl. Şahsy huzurluga da Kadagançylykyna şol gapyňda düýe saklaýan aýsan şähere goraý owada ýaşaýan ýa-da şäher tipli partiýolukda ýaşaýan diýip adamlara Kadaganlyk girdildi düýe saklamagy hökümet tarapdan. Hatda çok kesene murt bilen o adamlar öz gapsynda.
Geçen şäher tipli pasiýolog ýa-da şäher ýerine ýaşaýan diýine şol görkezme özüm zawun görkezme bar ýokmy bolmasy sagymna duýanma bol mümkin zat adamlar birek-birege erişýär. Döwlet gadaganlygy bar. Ine şu sebäpli sen ýanky diýende gitdik sağlar. Bare onuň ýene bir zadyr prezident ýürüýçe geçen aýyň 19-nda hökümet maslahatyna düýedarçylyk ötürmeli, kesenhanlaryň menýuny düýesary hökman girdilmeli, o zatda säderlikden ister döwründe ýürüýçe düýedarçylyk kömek sözlükleri bardy. Meselem men anyk bilen Aşgabatda Krasny Kres ady bilen tanylýan uly kesenhanaň özüniň ýürüýçe düýedarçylyk kozorugy bardy. Şoňa da döwlet büdjetinden pul goýberýärdi. Krasny Kres kesenhanasyndaki hastalarına düýesaryny vermek bilen baglykda o zatlaryny üstüne kumsyraldy da innem ýatdan söndürýär, çakymçak bolsa prezident näme saý hakyny kitap ýazdyny düýesary hakynda kitap ýazmakçydyr da. Inne aman prezidentin kitap yazma bilen düýedarçylyk täzeden bir jaňalanyp bilermi? Ýagny türkmenler düýeçaryny öňkülere görä köp içip bilerlermi? Ýa-da düýeçaryň düýesüýdüniň bir eksport ýoly goýulyp bilermi? Şu mümkinçiligi nähil garaýaňyz? Yok, böyle ýagdaý bolmaz. Mahabat reklamy bolur. Meherim şu çay, melhem, hem bolhan diýen kitapdan soňra aydymlarym dörödürlüğü hatta şu adyna düýesarym diýip aydym da adam dörödürler da iýemden. Hiç zat bolmaz. Üçgen zat bolmaz, ýöne reklamy bolur. Düýesary bolmaz, ýokym bolmaz şu Türkmen beýanlar Türkmene ulwat beripdir da meselem geçsüýdüni ýyllygy bilen işden, düýesüýdüni ýyllygy bilen işden. Şu wagtda bir topar keser öz-özünden aýry, o wagtda ýola oýulmaz. Oňam ýok men. Ýagdaý reklamadan iş ýüzüne geçirmek üçin näme edilmeli pikir edýäňiz? Ýa-da şu prezident diýenden soňam öňki ýagdaýyň saklanyp garmak bilen hemmeler aralaşýarlarmy? Ýok, şu dogry näme diýjegimi bilemok. Biz şu derejä barda bir ýokardan berilen görkezmäni biz hatda Kur'an-y Kerimde ýazylan aýetlerden hem ýokarda goýýar. Hökümet tarapyndan berilen görkezmäni. Ýokym bolmasa Allah Türkmene tebiyat beripdir. Yine burada aýdym şu umuman Türkmençilikde düýesiniň sany, Alaýsada Günmatar Türkmenistany düýesiniň sany müge etmedi adam baý hasaplanmandyr. Düýesiniň sany müge etdi, şol adam baý hasaplandyr, plan waýdydypdyr. Şol üçin ýerlerde iflerken ondan bir gowy tarapy düýemany saklama, goýun saklamak, geç saklamakda aňsat düýäň özü örsün tapýa ýa-da Türkmenlerine şeýlesiz we düýe iten bolsa hemlemek üçin itendir. Düýe iten bolsa höwürlük gelmek üçin itendir diýilýär. Düýemany öwürlük gelýär 10 ýyllarym ýerine 3-4 köşe türkap gitti diýilýär. Hökümet tarapyndan bir ruhsat bolmaly, gollaw bolmaly. Ondan birim şu hakykatdan bir düýesaryny öňlerden firmalaryň zadyň işine de hökman ruhsat edilmeli, gollaw edilmeli. Bärde bizde iki tane kerpizi bir-biriniň üstüne goýýan ýyldan alyp bilen pul alyp beren guruluş firmalara ağırçak derecede gollaw edilýär sebäbi ýerliýär bir-birine näme diýerler mahallarsızlık meselesinde olur. Ulayca'da hususuzluktak mahallarsızlık meselesinde devletin telekisçilere, adamlara hayri kömegi yok. Kaytam ne sikin görüntüde neden plan yerde kuydun mağarını soyakken plan yerde öğürler ullanyan deyip şolordan salgıdan ne öğren bir Türkmenistan'ın administratif kanunsuluğu hakkında kanunsulukta da düzgünü giyirden şu sorular töremeden cinayet çok bunu bir vade cerime izinden türme tutuluğu araştırdı. Türkmenin atıva verilen yörülmesini yorasman sen mal saklayan deyip cerime harp görmekten adamlar koğrap görmekten el çekmedi. Yoşun. Hormatly dinleyijiler, ýazy Aman Murat Bugaýew bilen düýedarçylyk barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýtem bu mesele barada sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär.
Türkmenistanda soňky ýyllar ilaty täze baglyk we balyk önümler bilen üpjün etmek hakyny döwlet derejesinde köp gurrun edilýär. Emma Hazar deňdiniň kenarynda Türkmen we şäherinde ýaşaýan Hurmagullayda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde ekologiýa meseleler sebäpli balygyň da guşlaryň da azalanyny gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde diňläliň. Türkmen we şäheriniň howadynyň hapalanmagy bilen balyklaryň, guşlaryň hem azalýandygy, bekre balygynyň haf hem gytalýandygy aýdylýar. Şu balyklaryň gytalýanlygy gündelik durmuşyňda da duýulýarmy? Kenarda guşama oturýatdy, balygym köp satylýatdy. Indi şu zatlar bizinkiden opşa gidip çelekene geçdi ödýän. Bizde ýok şu zatlar häzir. Riýetke bolup galdy. Sebäbi biziň suwumyzdan zaýlandy, howamyzdan zaýlandy. Ekologiýa gaýmyz biziň ütgedi düýünden. Näçe ýyldan bäri şoň ütgen görün? 10 ýyl bolup gelýär. Tatuda balyk azaldymy şäheriň dukanlarynda balyk tatuw azaldy? Öňküden azaldy. Şu bekre balyk bolýarmy? Hawa. Narhy elýetermi? Gymmat, elýeterde, gymmat. 400-500 kilo de balyk, gyzyl balyk. Iň ardan balyk näçe? Iň ardan balyk 250-200. Köne pullarmy? Köne pullar 250-de. Däden 50. Hawa, şonýaly. Qara işbil tapylýarmy? Tirik tapylýar. Onuň narhy nähili? Olam gymmat. Müňe bar ýaşol. Näme? $1000 bar ýa-da şol. 1 litrmi? Hawa. Yerli milletde şu balykçylyk bilen meşgul bolýan bamy yerlimi? Balykçylar bar. Yerli milletin diňärde balykçy. Ruhsat berilýärmi? Ruhsat berilýär ruhsat. Tutmana az özüniň ýanky normasy we müçere özüniň. Onlar atmyş ýanky ştarap tölemeli. Onuň şolun haş agdan narhlaryňyz bazardaky balygyň narhlary ilat üçin elýetermi ýöneköy işgär üçin? Elýeterde alyp bolanyk. Gewat bir bayramçylyk bolanda alaýmadyň ýa bir toý etjek bolanda alaýmadyň. Şonu toý etjek bolanda alyp bolanyk. Gepiň gaýsasy. Beter gymmat. Kefal alýas oň ýerine. Biz gyzylwary alyp bilemdik. Gyzylwary alyp biziň aýlygymyz näme ýetjek? Et bilen deňeşdirende nähilek? Etimizdem 100-den çygyrynky. Beýjek bolan şol balyk bilen eti deňeşdirende haýdy. Balyk gymmat boldy. Balyk ip bolanyk we näçe ýyldan bäri balyk iýmeti gynrak boldy bizde. Şu telewizorda da aýdandan şu balyk ýaman boldy görkezýär. Bol olu konserva gitýär, şeýle magazyna o jipsy goý berilýär. Bayramçylyk döwürlerine goý berilýär, balygymy goý berilýär, hemme adam goý berilýär. Alan almatykaly şonýaly gynrak. Türkmen wasyly Hurmagullayda bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Gepdäniň zemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Owganstanlylar şol sanyny bir ýurtda ýaşaýan etnik türkmenler parlamentge etrap geňeşlikler üçin saýlawlar geçirmäge taýýarlyk görýärler. Kawullar kawarçymyz Şaýmerdan Ulumurady Owganstanyň prezidentiniň kowumlar we tiri taýpalar boýunça maslahatçy ministri Muhammed Isak Filut bilen söhbetdeş bolup türkmenleriň bu saýlawlara görýän taýýarlygy bilen gyzyklandy. Awganistanda 3 milyondan gurrak türkmenleriň ýaşaýandygy çak edilýär. Türkmenler hem ses bermek hukugyny ulanmak üçin taýýarlyk görýär. Awgan türkmenleriniň hemmesiniň, hususan hem türkmen zanallarynyň saýlawlara aktiv gatnaşmalygyny bildirip, Awganistanyň prezidentiniň kowumlar we tire taýpalary boýunça maslahatçy ministri Muhammed Isak Filut şeýlediydi. Türkmenlere geçen parlament saýlawyndaky tejribe, öňkü hökümetde saýlawlarda, Balykda, Welaýaty Jowzjanda, Faryapda halk zahmet edip raý berdiler, sandyklara gatnaşdylar, raýyny berdiler. Olekin beren raýlara mana çatal hökümetiň elinden çykan adamlaryň özüni parlamentga iýermediler şo ýerde. Ana bu sapar şol tejribeler hemme inşallah Türkmenler gowy gatnaşarym, öz pikirine gerek wekilini saýlarym, edermen adam, bir ilimli, danışmand kişini budur inşallah her vilayetden hem özleri saylap çıkarırım. Rayem verir inşallah böyle parlamenta iyi verir umuydum var inşallah. Bütün Awganistan'ın özü için, abatlığı için, aramlığı için yer astının baylıklarımız yatır, sularımız bir yere gidip yatır. Danışmentlerimiz yukarı okulu cevarlarımızdan var. Bana şunlar yanık adam saylasak onu köp yaxşı bulur. Türkmenlerden yine çıkıbilmen galar diyen korkuyorsunuz yok mu? Başka halklar işlep otuyor, Türkmenlerden işleyen adam yok. Bana Türkmenlerin gençleri, şoraları var. Onların bu uğurda işleyen yok. Türkmenlerde bir siyasi partiye yok. İnşallah hakkımızı alarız önkiyan iyidir mert. Bu Kabil'de pidasam yok. Obalardaki, rayonlarda, yani ulusvarlıklarda. Şu yerde yığınak etsinler, şu yerde otursunlar. Vekil milletin ki,
Men döwletin işgäri rejiminiň maslahatçysy. Ýöne menden haýyş edilir, maňa maslahat ber. Diýseler men maslahatym bererin. Türkmenlere näme diýjeksiz? Türkmenlere aýtjagym şol gelýän saýlawda da parlamentine wekilliği bermek, namaýandygy bermek we her ulus barlyklarda, her raýonlarda oýlardan bir wekil gurşamalyda. Kança her ulus barlygyň özüniň normy bar da. Oňa da wekil bermeli, oňa da edermen yigitlere, edermen adamlara, çaparmen adamlara saýlamaly, hususan parlamenta iýmejek wekilini çukur maslahat etsin ulamalar bilen, ýaxşy pikirlendirler. Parlament agyr iş, juda agyr iş. Ol kanuny hemmesini bilse, kanun asasyny bilse, başga hak hukukdan hemmesini bilen adam gerek. Hormatly dinleyijiler, Kawulla Kawarsymyz Şaýmerdan Ulmuradynyň töhkötdeşligini dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň zemini geçirip gutarýar. Onu Pragada studiýadan men ýokşan Nurwan alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.